Hmm. Nämede? Söýgüde. Ýöne biz döwürde bular ýaly zat ýokdy. Hmm. Öň biz döwürde barýan gyzy alýan gaýdýan boldy. Galyňyny geçirip bilseň-ä bilýäň, bolmasa-da alaňok. Şolar ýalydy-da. Bu zatlaram etdirýän söýgüdir da, şeýlemi? Söýensiň da. Şeýlemi? Ýöne bir tarapdan gowam, bize gowy. 5 manat bar da bilýäňmi? Ýöne sen aýt, saňa näme gerek? Söýgi rowaýatmy ýa-da söýgi kinofilmmi? Näme gerek? Aýt sen. Tapawudy näme? Tapawudymy? Tapawudy pullu. Özüň gowusyny edäýäň. Hmm, pullu kilen öýdýän bu. Boldy onda, mesele de. A. Eee, kızım. Ýoldaş rejissýor. Ýoldaş rejissýor, öz hakyky durmuşymyz bilen etsek bolanokmy? Şo bolýa-da. Wapşe-de nädip tanyşdyňyz? Awtobusda. Eee. E, getir! Ssenariýaňy getir! Bu däl o, bar, al getir bu podýezde bir. Hä, garaş häzir. Ýa. Awtobusda. Bir göz gezdirin. Boldy, diňle indi. Säher. Guşjagazlar saýraşyp çykdy. Tüp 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 tüp. Maşynlar geçip dur. A, onuň ullakan duralgajyk dur. Duralgada söýgüli otyr. Onýança awtobus gelip durýar. Seň söýgüli ýaryň messan-messan ýöräp awtobusa tarap golaýlap gelýär. A birdenem sen gördüň. Sen söýgüli ýaryňy gördüň, ilkinji sapar gördüň. Doňup galdyň oňa seredip. Aňk, taňk, weňk bolduň. Çydap bilmän göni ýanyna bardyň. Senem salam diýjek bolduň, onýança şofýor tormoza basdy, senem baryp gidip oň aýna süsdüň. Dur dur agam, toý klibinde ýykylyp görseň nähilek bor? Hawa, bir hiräk bolup, bir hiräk bolýar-la. Maňlaýyny çapdyryp berseňem bärle toýuň. Täzeden, yza sarap, täzeden başlaýar. Seret, diňle. Ir säher çagy. Ha, guşaklar saýlaşdy, jüp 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 duralga. Duralgada seň söýgüli ýaryň otyr. Onýança awtobus gelip durandan soň söýgüli ýaryň seň awtobusa münýär. Sen ýene doňkup aňkaryp galýaň. Senem gursagyňdaky söýgi günüňe goýman göni ýanyna barýaň. Baryp, men seni söýdüm, ilki bakyşda aşyk boldum diýip diýmänkäň söýgüli ýaryň alyp şark ýüzüňe urýar. Senem alyp onam urýaň. Eý, tapyldy. Senem ony urýaň, onam seni urýar. Dur, dur, dur agam. Gyz maşgala el galdyryp dursa nähilek bor? Onuňam dogry. Ýöne gowja edi. Bolýa men başga ýerine ýemlärin ýöne. Bolýa yzyna sarat. Şo duralga du. Guşlaram saýraşanok o gün. Onýança şol awtobus geldi. Awtobusyň içinde-de kim bar? Men bar. Sen ba otyň ha? Häzirem otyňmy? Nirde düşýäň özüň? Düşýän ýeriň nirde? Böyle oturyber. Onýança seniň ýene-de şo söýgüliň mündi. Senem gördüň, gördüň, görjekmi? Gördüm. Gördüň ha? Boldy, gördi oturyber. Näme üçin? Eýýäm turup gidip barýar-a olam. Näme etmeli agam indi? Gitsin näme? Gitmesin bir zat edeli agam maslahat ber. Telefonyň barmy? Bar. Indi telefonyň at sumkasyna. Telefonyň okla diýýär. Bolýar agam men okladym. Oňardyň. Telefon gider agam. Gitsin. Şo gitmeli-le şo. Şoňa degýär-a. Häzir öýüne barar. Boldy öýüne baryp görmän o jaň eder telefonyňy aldypsyňyz diýer. Kaka obyçny bolýan zat-da. Men öň bir klipden gördüm şony. Gowy diýýär ýok ola. Aýdyma näme goýaly? Hmm. Aý aýdym problema däl-a. Aýdym wapşe problema däl. Bärde mende sel katalog ýatyr. Aýdym şeýle bir owadan aýdymlar bar seret diňle.